Lewak vilayet baş bilim müdirliginiň 2026-njy ýyl üçin iş meýilnamasy esasynda Kerket rawynyň 24-nji orta mektebinde umum bilim berýän orta mektepleriniň başlangyç sınıf mugallimleri bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň Hakyda Gowhur kitabynyň many mazmunyny 1-nji, 4-nji sınıf okuwçylaryna öwretmekde. Tanly bilim serişdelerinden peýdalanmak usullary atly temada etraf derejesinde usuly amaly okuw geçirildi. Ilki bilen usuly amaly okuw gatnaşyjylar 24-nji orta mektebinde gurnalan okuw görkezme saplarynyň sergisine tomaşa etdiler. Şeýleken bu bilim ojagynda ýaş nesliň döwri wagt bilim, asyly terbiýe almak üçin görülen mümkinçilikleri bilen tanışdylar. Soňra olara mektebiň başlangyç sınıflarynda geçirilen görüldeli tapaklara gatnaşmagy mümkinçilik döredildi. Salam okuwçylar. Salam, hoş gördük sizi. Eziz mihman salam diye, kersiz hormat kelam diye. Sizin bilen nurlarınıza öğretimi bakduruyaz. Sınıfımıza başlayalım. 19 geldi bizim kaç sınıfımız? Din bolsa da bozuklayıp, matematika salayıp, Gurmuşa iyide uzak, öğrenen olmasalıyım. Evet, şunu sınıftaki ne olacak? Şu sınıfta beni açın, sınıfımızda 29 okuwçy var. Hem olam hemesi sepatayar. Berekeler. Kerket rawynyň 24-nji orta mektebiniň başlangyç sınıf mugallimleriniň okuwçylary bilen matematika, ene dili, ýaşaýyş durmuşy esaslary, tebigaty öwreniş ýaly derslerden geçiren görüldeli tapaklary täsirli bilen tapawutlandy. Dogrudan hem bilim öwretmegiň bünyady başlangyç sınıflardan göz başalýar. Bu döwürde ýaş nesillerde berk bünyad kemale gelýär. Ilkinji harflary, sanlary özleşdirip başlaýarlar. Şeýlelikde mektep bosagysyndan ilkinji ädimlerini äden çagy üçin başlangyç sınıf muallimi diňe bir bilim berji däl, eýsem täze dünýäniň ýol görkezijisidir. Bu döwürde çaganyň okuw bolan höwesiniň oýarylmagy we onuň şahsiýet hükmünde kemale gelmegi günden-güni muallim usuliýetine baglydyr. Şu günkü geçirilýän usul amaly okuwda başlangyç sınıf muallimleri öz iş usullarynda Gahrman Arkadagymyzyň Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ajaýyp kitaplaryndan ýaş nesli watan söýüji ruhda bilim terbiýe bermekde gymmatly gollanma hükmünde peýdalanýarlar. Sebäbi Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň Hakyda Gowhur kitaby halkymyzyň taryh maglumatlara daýanýan ruhy medeni hazinasynyň dür merjeni bolmak bilen nesiller üçin paýhas çeşmesi bolup hyzmat edýär. Usuly amaly okuwyň dowamında Kerket rawynyň orta mekteplerining öňdewarjy başlangyç sınıf mugallimleri okuwçylara döwri wagt bilim bermekde öz tejribeleri barada çykyş etdiler. Muallim okuwçyny edip öz maşgalasyndan hyýaly görmeli. Bilimi hem terbiýeni bir-birinden aýry gözlemle etmek mümkin nädir. İkinji sınıflarda okuwçylara ilkinjigede sözün düşünjesi barada nazary maglumatlar berip başlanýar. Şonda okuwçylaryň gülçekleriniň ýöregine dayanmaly. Okuwçylar kabul edip biljek maglumatlaryny aýdyp, olara düşünýän ýaly aýtmaly. Eşidende bolmaz görünmez bilen diýilipdir. Şol sebäpli okuwçylar görmek arkaly kabul edilýär. Has mikroýlarny täpli bizim özümizin sapaklarymyzda bir täze teknologiýalary bilen üçin etmen sınıf otoglarynda sapaklarymyzy geçmek bilen ýöregde prezentasiýalardan peýdalanýar. Okuwy gurnamak işinde biz interaktiv okuw usulundan peýdalansak gasty ýerlikli bolýar. Çünki interaktiv okuw usulunda hem okuwçylar hem muallimler özleri işden hareketde bolmaly. Olara bir neçe soraglary berip bilýär. Mysal üçin okuwçylar biz haýsy dilde gurleşýär. Eýer okuwçylar öz başda pikirlenmek okuwyny öldürýär. Biz haýsy dilde öz pikirlerimizi beýan etýär. Adamlar näme usulda öz aralaryny guruluk etýär. Näme usulda pikir alşyp bilýär. Pikir alşmak başlady, näme görüşler bolup biler. Tutuş dünýä ýüzündäki adamlar öz aralarynda pikir alşanlaryny
en temel görünüşte yani sözlem arkalı, sözleşmek arkalı fikir alışyalar deyip okumuşlara biz temayı düşündürüp başlayıp biliriz. Bilimi hem de terbiyeni iki taraflayı tartışıklı görünüşten anlaşılır. Şu yaldayda olsa biz Hormatly Prezidentimizin Gahryman Akademimizin kitaplarının yerlikli peydalarından başarmalı. Şu temamızda Alpilers Gahryman Akademimizin Kapıyda Bölümleri adlı kitabının okuşun güçleterip yürülmesine eğerip şoların kabul edilebilecek derecesindeki sözlümleri saylap alıp şoların manasını düşündürmesinin sözlümleri misal edebilirler. Misal için öğrenmek bölümü, durmuşun bütün devamını sana öğren gerek. Biz sözlemi aytmak arkalı okuçulara hem eşitlik hem görmek arkalı kabul edeceğiz. Şöyle şondan sonra aytgan sözlümlerin her birinin manasını olarak düşündürmeye çalışmalı. Biz bu toplumun ark-kulturin mekanlarına boysanmağa hakkıdırız. Şimdi bu yerde bizim geçmiş tarihimizle hem bağlanıştırıp biliriz. Yani artık geçmiş işlemlerle sebepleri öğrenere belirli derslerden bağlanışıklı yazarı aktarıp okuçuların dünya arayışındaki bir olmalı, tercih eden şu yerde yurtumuzun, ark-kulturin vatanı vardalığı, vardalığı olmak için bir bilir. Yani okuçuları bizim tarihimizle tanıştırıyor. Ve okuçuları yanında sözlerine tutuşturduğumuz sözlerinin bütünlerlerini doğruluğunu düşünüp olmadan sonra onlara belirtici oyunları, belirtici yumuşları belirtiler. Videoyla üstüne biz okumuşlara ne açıdan sözlerin varlığını sağladık ya da onda ne açıdan haber sözleri var, ne açıdan soru sözleri ya da ne açıdan yüzlerinde sözleri var deniyorlar, soruları belirtiler. Şimdi okumuşların alan bilimlerini ne derecede özleştirendirmeyi belirtiler. Gahryman Akademimiz Öğrenmenin Hakkıydı Bölümleri adlı kitabından şunları sözleri getiriler ve karar devletimizin üstünlükleri beslenen her bir günü tarihin altın sayfasına örülüp barha bölümlerinden bölümleri hakkıdalarda ormanlarda. Bu bizim geçirilip durulan usulam maslahatımız hem her birimizin hakkıdamızda edilgörgü durulan orun alardık ümit ederiz. Biz yaşları okumağa, öğrenmeye, onun bilen yeniden meşgullanmağa çoğu mümkünçülükleri dörüdük veren Türkmen halkının milli lideri Gahryman Akademimize, Hormatly Prezidentimiz Arkadalı Gahryman Serdarımıza çok sağ olsun acayip. Türkmen halkının milli lideri Gahryman Akademimize, Hormatly Prezidentimiz Arkadalı Gahryman Serdarımıza canlı hesap verir taşları aman olsun. Türkiye'nin sunmuşları, bunları eylemde rovaşlıkları bekledim. Hemen üstünlüklerin razı olsun. Çäherede hünärmenler we öňdewarjy bilim işgärleri usulamaly okuwda ara alınıp maslahatlaşylan meseleler boýunça özara pikir alışdylar. Hünär derejelerini ýokarlandyrmak we özara tejribe alışmak maksady bilen geçirilen usulamaly okuwyň soňunda 24-nji orta mektebiniň zehinli ýaşlary özleriniň ajaýyp aýdym saatlary bilen çykyş etdiler.